Beyik Tanrım, bize iyice çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını için. Neme diyenlerini öldüremeyen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler. Hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigime hoş geldiniz. Bugünkü gepleşikte qadırlı ildeşler, doğanlar, sizin bilen Mesih'in ağın düşüncesi, Mesih'in akıllı, Mesih'in fikirleri var arada gürün etmek isteyen. İlki bilen Mesih'in fikirlerini öğrenmek için, Mesih'in ağın düşüncesine göz yetirmek için, Mesih'e inanmağımız ve İsa Mesih'in sözlerini okap, onun mukaddes sözleri arkalı onun kimligini tanımağımız katı vaciptir. Çünkü onun kimligini tanımazdan, onun ne ehli fikir edişini bilmezden, onun kılık hasiyetini öğrenmezden, onun yalı fikirlenmen olmaz, ona benzeven olmaz, onun yalı hareket edip olmaz, hiçbir zat ona benzeş olmaz. Gelin şunun için mukaddes kitaptan Hudayın sözlerine giriş edelim ve İsa'nı has yakın tanıyacak olalım, onun fikirlerini, hasiyetlerini öğrenecek olalım. Mukaddes kitapta 1. Korintoslara yazılan hatta 2. babın 14-16. ayetlerinde şeyle sözleri vardı onlar. Mukaddes ruha eğirmeyen insan Hudayın ruhundan bolan zatlara düşünmeyer. Ol buları akmaklık sayar. Çünkü mukaddes ruhun fikirlerini dine ona eğriyenler düşünüyendirler. Mukaddes ruha eğriyen adam hem mezada baha verip bilyer, ama başkalar bu adama baha bererden ecizdir. Rebbe kim akıl yetirdi? Kim ona maslahat verip bildi? Ama bizde belin İsa Mesih'in akıllı vardır. Deyip hat yazıyor Korintoslar yığınağına. Bu yerde katı təsin, çungur düşünceler bardı onlar. Mukaddes ruha eğriyenler Hudayın ruhundan bolan zatlara düşünýärler. Başkaça aydan vaktimizde Hudayın ruhu bilen tasdiklanan onun sözleri mukaddes ruh arkalı yazılan tasdiklanan mukaddes sözlere Hudayın çungur fikirlerine mukaddes ruhutan bolan ahli zatlara dine mukaddes ruha eğriyen adamlar ona düşünüp bilýärler, ona göz yetirip bilerler, ona akılları yetiyendir. Dünya olsa buna ahmaklık deyip aydiya. Çünkü dünya mukaddes ruhun fikirlerini bilmen bilmeýär, düşünümen bilmeýär, istese de buna düşünüp bilmeýär. Mukaddes ruha eğriyen adam ahli zadı görüp ve saygırıp bilýär. Ruhu zatlara düşünüp bilýär. Ama dünya ve adamlar bunu başarmaya. Rebbe kim akıl yetirdi? Kim ona maslahat verdi? Hiç kim. Ama bizde belin, biz iman edenlerde, Hudayın mukaddes ruhunu içinde götüreyen, yüreğinde götüreyen adamlara, Hudayın Mesih'in akılına, onun düşüncelerine düşünüp göz yetirip bilmek için
İsa Mesih'in akıllı da bize iman arkalı, Hudaýyň mukaddes ruhu arkalı berilipdir diýip Hudaýyň sözü bize açıktan açık aýdýar. Bu ayetlere esaslansak, onda Mesih İsa'ga iman eden her bir adam onun çağasıdır. Ol mukaddes ruh bilen doludur ve mukaddes ruha eriyendir ve Mesih'in çuňur pikirlerine ol düşünüp biler diýip aýdýar. Bu hakykatdanam şeýlemi? Gelin ilki bilen Mesih'in kim olduğu barada pikir edelim, onun pikirlerini öğrenecek olalım. Ondan sonra öz-özümüze ünüs veriyäz. Hani mende hakykatdanam Mesih'in akıllı bar mı? Öz-özümüze soraw berelim. Eğer yok olsa ya da kimlik ediyen olsa, onda biz İsa Mesih'in yanına gelip ondan bunu bugün sorat bilýäs. Seredin, İsa'nın durmuşunda bolup geçen zatların ählisi diňe mukaddes ruhun täsiri bilen hereket edýärdi. Mukaddes ruhun täsiri bilen bolup geçýärdi. Mukaddes ruhsuz hiçbir zat onun durmuşunda bolmadı. İlki bilen aýdalım, İsa'nın doğuluşu. İsa'nın doğuluşu gaty täsindi. Ol mukaddes ruh arkalı äre çıkmadık päk gyzdan, Meryem'den göwreli bolup, mukaddes ruh arkalı göwreli bolup dünýäge indi ve İsa doğuldu. İsa'nın doğuluşunda eýýäm ol Hudaýyň ruhundan doğuldu diýip, şonuň üçin oňa Hudaýyň ogly diýip aýdýarlar. Fizik manada däl, ruhu manada İsa Mesih'e Hudaýyň ogly diýerler. Sebäbi ol erkek bilen aýalyň gatnaşygyndan dören çağa däl. Ol Hudaýyň ruhundan ve äre degmedik päk gyzdan dünýä inenligi üçin eýýäm onuň doğuluşunda Hudaýyň ruhunyň täsiri bardy. Şeýle de onuň ýaşaýşynda, onuň suwda çümdürlen wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhu kepteri hökmünde onuň boy kiptine gelip gonýar. Ve şeýle Hudaýyň ruhunyň onuň üstündeligi tasdiklanýar ve adamlar Hudaýyň ruhunyň kepteri görnüşinde onuň üstüne inendigini görýärler. Suwda çümdürüşini de mukaddes ruh tasdiklaýar. Çöldäki tejribesine seredin. İsa'ny mukaddes ruh çöle ekitdi ve ol yerde ol 40 gece gündüz oraza tuttu. Ve çölde bolup geçen zatlar barada oýlanın. Ol yerde şeytan onu sıynamak isledi. Ona her hili zatlar hödürläp, onu Hudaýdan daşlaştırmak ve Hudaýa karşı, Hudaýyň söýgüsine karşı şüpkeler döretmek isledi. Emma ol yerde de, çöldäki tejribesinde de ol mukaddes ruhun yol görkezmegi bilen, onun täsiri bilen, mukaddes ruh bilen iýdeklenip, çölden yeňici hökmünde çıktı ve şeytanın sınavlarının hiçbirine de, onun kuran tuzaklarının hiçbirine de düşmedi. Onun doğru yaşayışı. İsa mukaddes ruhun täsiri bilen yaşayadı. Mukaddes ruhtan doğulup yaşayadı. Onun yaşayışında hiçbir günah yoktu. Pikirlerinde, yaşayışında, hareketinde, dilinde yekece çigit yağlı da İsa'dan günah tapıp bolmayadı. Sebebi ol hiçbir günah etmeyen yaşan yeketek adam yeryüzünde. Sebebi o doğululuğuna Hudaýyň ruhu bilen iýdeklenýärdi, Hudaýyň ruhu bilen hereket edýärdi. Ol Hudaýyň ruhundan doğulan diri Hudaýyň ogludy. Şonuň üçin ol hiçbir günahsız yaşap bildi. Hizmet edende de İsa Mesih 33 yıl yaşadı. Ol 30 yıl yöne her bir Yahudilerin yaşayış ýaly doğuldu, yaşadı, üniversite, hizmet etti. Ama ruhu hizmetine ol diňe 3 yıl etti. 30 yaşının 33 yaşına çenli. 33 yaşında onu öldürdüler. Ölüp, haça çüýlenip öldü ve 3. günü direldi. Şu 3 yıl hizmet eden döwründe de her bir äden ädimini mukaddes ruh ona yol görkezdi. Mukaddes ruh onun ädimlerini keskitledi. Mukaddes ruh ona bu şäherden o şähere gitmeli. Näme etmeli? Mukaddes ruh ona göktek atasından eşiden zatlarını halka vagiz etmäge, mucizeler görkezmäge, alamatlar görkezmäge, ölüleri direltmäge, körlerin gözünü açmaga, kerlerin kulaklarını açmaga
Şeyle mucizalar ve alamatların hemmesini mukaddes ruh arkalı onun gücü bilen ol hizmetini yerine getirdi ve bir kemsiz yerine getirip berca etti. Ölümden dirilişi. Onu öldürdüler, haça çüylediler. Ama mukaddes ruhun gücü bilen ol ölümden dirildi. Has aydın bize görünen zat da budur. Ol mukaddes ruhun beriyen fikirlerine göre fikirleniyedi. Mukaddes ruh arkalı fikir ediyedi. Onun fikri yönekey adamların fikirinden ütkeşikte, yeryüzüne gelmekte, yeryüzünde yaşamakta onun dine bir fikri vardı. Özü de şeyle dedi İsa. Men gökteki atamın iradasını yerine getirmek için geldim. Başka hiçbir zat değil. Seyredin. Menin yiyecek çöregim gökteki atamın iradasını yerine getirmek. O dine yerde, ayakları yerde. Adam yağlı yaşasa da adam yağlı ihtiyaçları vardı. Aç kalıyordu, yağdı, susa yağdı. Ähli taraftan adam yağlı bolsa da bizimki yağlı duyguları bolup adam yağlı yaşasa da onun gece gündüz fikirlerinin ählisi Hudaýyň padşalygına, göklere hödürlenen, gönüktürlen fikirlerde. Ine İsa'nın yaşayışı, doğruluğuna bir kemsiz Hudaýa bağlı bir yaşayıştı. Onun aň düşüncesi gatı täsindi. Çağalığından başlap seredin. İsa'nın çağalığını biz Luka'nın hoş habarının 2. babından 42-52. ayetlarda onun yaşlığından nähili bolanlığına görýäris. İsa 12 yaşına yetende olar bayramçılık adatı boyunca yine Ýerusalim'e gittiler ene atası. Bayramçılık gotarandan soň olar öýlerini dolandılar. Yetkinjek İsa bolsa Ýerusalim'de kaldı. Emma onun ene atası bundan habary ýokdy. Olar onu ýolakçylaryň arasındadır öýdüp bir günlük ýolu geçtiler. Onsoň onu doğan garyndaşlarynyň, dost ýarlarynyň arasından gözläp başladılar. Onu gözläp tapman soňlar ýyzlaryna Ýerusalim'e dolandılar. 3 günden soň onu ibadathananyň howlusundan tapdılar. Ol din mugallimlarynyň arasında oturup olary dinläp soraglar berýärdi. İsa'ny dinleýänleriň bary onun paýhasyna berýän jogaplaryna hayran galýardylar. Emma ene atası onu görenlerinde giň kaldılar. Ejesi ona, "Oglum, näme üçin beýitdiň? Kakaň ikimiz gaty gaýgy edip seni gözledik" diýdi. İsa olara, "Meni näme üçin gözlediňiz? Siz meniň atamyň öýünde bolmalydygymy bilmeýärmidiňiz? Bilýärdiňizmi?" diýdi. Emma olar onun näme diýjek bolýandygyna düşünmediler. Onsoň İsa ene atası bilen Nasıra gaýtdy. Olaryň sözüne kulak asty. Emma onun ejesi bu gürüňleriň ählisini yüreginde saklaýardy. İsa akıldarlykta, boyda ösüp Hudaýyň hem adamlaryň mehrini gazanýardy. 12 ýaşyndaky çağa nähili onun içinde atamyň öýünde bolmalydygymy bilmeýärmidiňiz diýip enesi atasyna aýdýar. Seredin, İsa'nın içinde nähili Hudaýyň ibadatxanasyna, Hudaýyň huzuruna bolan nähili uly isleg we nähili uly söýgü bardy. 12 ýaşynda ol oturup şol ýerdäki din mugallimlaryň sapaklaryny dinleýärdi we olara soraglar berýärdi we olaryň soraglaryna da jogap berýärdi we din mugallimler bu ýaş oglanjygyň akyl paýhasyna hayran galýardylar. Ol şol döwürde de şeýle gawanjanlyk bilen Hudaýyň öýünde bolmagy, onun huzurunda bolmagy şeýle gowy görýärdi. Ol ata enesinden ähli zady sorap öwrenýärdi. Seredin täsir galdyrýan zatlara seredin. Ol ähli sözlerine olaryň kulak asýardy. Bir kiçik oglanjyk hökmünde ene atasynyň sözlerine kulak asýardy. Ol akyldarlykta, boyda ösüp Hudaýyň hem adamlaryň mehrini gazanýardy. Ýaşlygyndan başlap bu kiçijik oglanjygyň täsin birisiligine, adaty çağlardan has tapawutly we ütkeşiklikligini eýýäm
Meryem bilen Yusuf bunu görýärdi. Bu nähili ajaýyp täsin zatlar. İsa Mesih'in boluşu, onun yaşlığı, onun durmuşundan biz şeyle täsin zatları görýäris. Gelin yine de İsa Mesih'in kimligi barada, onun dürlü hili ýagdaýlary nähili seredendigi barada gürrüň edelim. İsa adamlar barada rehimdarlykly, olara haýpy gelip, olar barada oýlanýardy. Onda inanılmaz derecede adamlara bolan rehim ve merhamet duygusu vardı. Hudaýyň sözünde şeýle yazılan. Mattanyň hoş habary 9-njy babyň 36-njy aýatynda İsa ulu mähelleni görüp olara haýpy geldi. Sebäbi olar çopansız goýunlar ýaly, dağınık ve taptan düşendiler. Görýäňizmi? Bu yer nerden gelýär? İsa halka sereden wagtynda adamlaryň ruhu çopanlarynyň ýoklugy, nähili derecede olaryň içki dünýäsinde taptan düşen, ýadan, çopansız goýunlar ýaly dağınık, umytsız, nähili içki dünýälerinde parahatlygyň we dynçlygyň ýoklugy, ýaşaýyşynyň nähili derecede agyrdygy, adam gözü bilen göze görünmeýän zatlary İsa görýärdi. Daşardan hiçbir kemsiz görünýän adamyň da içki dünýäsindeki bar olan aladalaryny, gaýgylaryny görýärdi. Ve bulary görmek bilen İsa olara haýpy gelip, olar barda gynanýardy. Seret köplenç görýän beýleki dini yolbaşçılar bilen deňeşdiren wagtynda İsa'nın tapawudy da ine şu ýerdedir. Ol beýleki hakyna tutma ýaly hereket edýärdi. Beýleki dini yolbaşçılar. Olaryň adamlara haýpy gelmeýärdi. Olara adamlaryň problemalary, kynçylyklary olaryň piňine de däldi. Olar diňe özleri üçin awray, hormat, özlerine hyzmat edilmegini isläp, märekelerde iň gowy ýerlere, baş kürsülerde oturmagy halaýardylar. Emma İsa olardan tapawutlydy. Ol adamlaryň kynçylyklaryna we olaryň çykynsyz ýagdaýlaryna, olaryň dağınık taptan düşen ýagdaýlaryna haýpy gelip, yürekden, içinden, yüreginden ağlaýardy olar üçin. Ine İsa'nın häsiýetleriniň biri. Seredin yene. Ol Samariya, oňat Samariyalı diyen tımsalında Lukanyň hoş habary 10-njy bab 25-37-nji ayatlarda goňşuňy özüň ýaly söýmek barada bu tımsaly dindar adamlara gürrüň berýär. Bu tımsaldaky oňat Samariyalyny ol özü bilen deňeşdirýär. Seredin, ol Hudaýdan gelen, Hudaýyň oglu Mesih İsa. Ol onun üçin dini derecede, dini awrayda, dindarlar ýaly ikiyüzlülük onda ýokdy. İsa hakykatdanam goňşusyny özü ýaly söýýärdi. Ol ýoluň gyrasynda garakçylar tarapyndan talanıp, taşlanıp zyňylan bir ýönekey adama, dindar adamlar onun yakynyna da gelmediler. Ona el degirmekde hapalyk hasap etdiler. Ona el degirse menem hapalanaýmaýyn diýip, olar onun garşysyndan sowulup geçdiler. Şeýle adama şeýle seredýärdiler. Emma İsa'nın ýagdaýyna seredin. Ol oňat Samariyalı adamın yerinde özü barda gürrüň berýär. Ol ýankı garakçylar tarapyndan talanıp, urulup, ýenjilip, öler ýaly edilip taşlanan adamı barıp, ona kömek edip, onu eşeğine mindirip, getirip mihmanhanada yer verip, yaralarını yuvup, arassalap, derman çalıp, yaralarını sarap berýär ve onun gowulaşmak üçin gerek olan pulu mihmanhananyň eýesine töläp, ol yine de gelenimde galan harajatyň bar bolsa onu da ödejek diýip, tölejek diýip, şeýle aladasyny her bir adam üçin, hiç kime gerek däl, şeýle köçäniň gyrasyna zyňylan adamlar üçin de onda şeýle söýgüden dolu ýüregi bardy. Dindar adamlarda beýle zat ýokdy. İsa'nın yine bir häsiýetine ünüs berelim. İsa ejesini ve onun yanında duran söýgüli şagirdini görüp, ejesine, "Ey Zenan, bu senin oğlundur" diýdi. Onsoň şagirde garap, "Bu da senin ejeňdir" diýdi. Şondan soň ýankı şagirt onu öz öýüne aldı. Yahyanyň hoş habary 19-njy babyň 26-njy 27-nji aýatlary.
İsa haça çüylenip her bir kanı onun her bir damcası damıp duran vaktinde elinden ayağından böğsümünden şol nayza bilen deşilen yerinden kanı damıp her sekunta diyen yağlı canını yitirip barayan, öz canının öz ağrılarını oynanmağın deregine haçta asılı duran yerinden ol özüne bakıp ağlayıp duran, periyad edip duran ecesi Meryem'i görüp onun aladasını ediye. Seyredin, onun öz yakınlarına olan, öz enesine, öz doğanlarına, şagirtlerine olan yüreğine seyredin. Ol şol haçtan durup, eğer biz onun orna olan olsak, biz ilki bilen haçta duran yerimizde ondan onça bolmadık kıyınçılıklarda da biz öz özümüze rehmimiz gelip, dine öz gamımızı iyip, qaytan beylekleri günahkarlar, beyleklere qaharlanıp, öz dertlerimiz var da gürlerdik. Ama İsa, ahli yerleri urulup yencilen, deşilen, kanı akıp ölüp barıya, haçta asıklı duran yerinde, ol şairine seredip, ilki bilen ecesine seredip, ey Zenan, bu senin oğlundur, şairine seredip de bu senin ecendir deydi. Bunu demek bilen, menin ecem barada, alada et deyip öz şagirdine bu cogapkerçiliğe, ölüp barıyarka in sonka canında diyen yalı, ol öz ecesinin aladasını eden birisi. Mesih İsa şeyledir. Hızmata nehili seretti. Ol her bir mümkünçilikte hizmet etmek vardı, oylandı. İsa göklerden yere adamzaldı halas etmeye geldi. Ol Samarya'nın içinden geçmeliydi. Şol Samaryalı ayala hoş havarı gürrün vermek için, yeketek şol ayalın iman etmek için o Samarya'nın içinden geçmeliydi. Onda adam menmenliği, adam tekebbirliği yoktu. Bir Yahudu hükmünde. Yahudular Samarya'nın içinden geçmek anırda dursun. Onun kaptalından geçmeyecek olup bir neçe kilometre köprek yolu geçip başka yol bilen soğulup gidiyen şol derecede Samaryalılar qoğu görmeyedi Yevreyler. Ama İsa bu menmenliği yenip geçti. Onda menmenlik yoktu. Ol hapalanarın diyen millet parazlığı yoktu. Ol düne bir ayala hoş havar aytmak için Samarya'nın içinden geçmek özüne makul bildi. Sebebi bir ayalın iman etmeyi bilen bütün onun ovasındaki adamlar, Samaryalılar İsa'nın Mesih'digine, halaskerdigine, yukarıdan gelen halaskerdigine iman getirdiler. Seyredin, nehili hizmet varada oylanıp, özünü şeyli derecede kiçelden İsa, özünü şeyli derecede peselden, özünün medeni, yani şahsı, millet parazlığını, menmenliği, adamda var olan menmenlik İsa'da yoktu. İsa bu zatları hiçbir zat hasap etmeyedi. Hizmet için, Hudayın erkini yerine getirmek için ol ehli zada tayyardı. Yahya'nın hoş havarı 4. babda bu barada okap bilyeyiz. Yine de hayran kaldıran zada seredin. Yerihon şehirinin içinden geçmeliydi. Zakkay'ın öyüne mihmançılığa barıp ona hoş havarı vagiz etmeliydi. Yine de bu yerde İsa şol bir zada ediye. Zakkayyalı salgıtçının öyüne hiçbir dindar barmayadı. Yönekey adamlar da barmayadı. Salgıtçıları Yevrey halkından salgıt toplap Rim imperyasına beriye deyip onu Yevreyler hemmek halk onu yigreniyerdi. Onu toy mereke de çağırmayadılar. Hiçbir yerde köçede görse de onlara hiç kim salam vermeyedi. Onların öyüne de hiç kim barmayadı. Ama onlar bay yaşardılar. Sebebi halkı almalısından artık salgıt alıp şeyle bayardılar. Bu böktönçlere seyretmezden, halkın gep gürrüğüne seyretmezden, halkın onu şeyle tankıytla bu günahkarların öyüne var ya deyip İsa karşı durmasına da döz gelip, Yerihon şehirinin içinden geçip dine bir Zakkay'ın öyüne mihmançılığa barmak için İsa bunu ediye. Ve İsa bunu etmek bilen Zakkay tovu edip İsa iman ediyor. Ol bütün Celile şehrini aylanıp, sinagogalarda hoş havar vagiz edip, hizmet varada da şeyle güçlü oylanıyordu. Yine İsa Mesih bizim iman eden Rabbimizin
durmuşuna seredin, boluşuna seredin, qılık həsiyetine seredin, onun hizmatı nähili bakıyanına seredin, Hudaýyň sözüne nähili bakıyanına seredin, onun ene atası var adı nähili alada diýenine seredin. Biz köp imanlılar utanmalıdırız. İmanlı bolup da ene atamızın qadrını bilmän, doğan qarındaşın qadrını bilmän, şeyle yaşayarız ve bunun bilen özümüzü İsa iman ediyen hasaplayarız. Hudaýyň sözüne şeyle ünüs vermeýäs. Hudaýyň hizmatına şeyle ünüs vermeýäs. Öz canımızı ähli zattan qymmatly görýäs. Hudaýyň hizmaty üçin 1 kilometr piyada yöremege islemeýäs. Eger yöränem bolsak onda biz hemme kimi günäkärleriz. Men piyada yöreýän, piyada yörep onu ettim, bunu ettim ya bir hizmat edip yekelikte bunu eden olsanız bunu 1000 ýyllap aýdyp yörersiniz, minnet edersiniz. Her hili gep gürrüňler edersiniz. Emma İsa'da beýle pikirler ýokdy. İsa'nın pikir edişine, onun yaşayışına, onun adamzada bolan gatnaşygyna, umuman İsa Mesihi bu mukaddes kitabyň sahypalarında onun pikirlerini, onun qılık häsiýetlerini tanajak olun. Onu tanamak bilen qadırlı doganlar, Mesihiň akylyna, Mesihiň düşünjesine eýe bolalım. Eger onu hakykatdan ýakyn tanayan olsak, ona meňzemegimizi dowam ettirelim. Yoksa utanç içinde qalarız. Mesihi men, İsa Mesihi tanayan, ona iman edýän diýip de bizde Mesihiň pikirleri yok olsa, onun akıl düşüncesi bizde yok olsa, onun häsiýetleri bizde yok olsa, onda biz öz-özümüzi aldayan yalançıdırız. Biz Mesihi ne görendiriz, ne ol barada eşidendiriz, ne onu şahsı tanayandırız. Gelin, ilki bilen Rabbimizi tanalım. Ve Rabb bilen näçe yakın boldukça onun keşbine dönüp, onun pikirlerine eýe bolalım, onu meňzälin. Oy bizim yaşayışımız onun mukaddes adyny şöhratlasın. Çünkü Rabbimiz İsa şöhrata ve hormata münasip Rabbdir. Ona şöhrat ve alkış olsun. Amin. Ey beyik Tanrım! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geçin. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçinji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar tobe ederler.